Onlanjy jelese mulhitleň jewabiýesinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Öten agşamky aýdylan gürrüňleň yzy Allah tebarek we taala şol zaty ke ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýaradyp, ýaratmaklyk bilen öz barlygyndan habar beripdir. Otam şol ynsana hasdan has iki däne nemet beripdir diýdik. Biri akyl, biri ynsanyň fitreti, özüni tanymakdan çüri. Fitret ynsanyň öten agşam gürrüň etdik. Fitret diýenleri ynsanyň sireşti hamir maýasy. Bir form Allah Taala şu ynsany ýaradypdyr. Şu ynsan işi kynçylyga düşende hotbuhot Hudaý diýer. Bärki wagt pir, işan, Haýsy bir butperest öz butuny çagyrsada, emma şol hakyky kynçylyga düşende, şu ynsan Allatagala bir hum ýaratypdyr, hotbuhot Hudaý diýer. Geçen şo oň gürrüň geçdi. Hatda Firaun kişi iddiaýy Hudaýy eden adam, şo-da nahaýatan suwa çümüp-de şor derýa Iki-üç çawurtlam awurtlanda, şo-da şonda Ämento diýip gygyrypdyr. Bu bir indi bir adam eke bir terygy elhada giripdir, Hudaýy inkar edigili. Ol haçan oň fitreti oýanar, ony Allah bilýär. Indi nahaýatan, hakykatda nahaýatan şol ajal ýetende, bu göz ýumulyp-da o dünýe, ol alemi görende şonda hakykatda açyljak şo. Emma o tada oňa peýda berjekkä belkem Allah şu jemagatyňky ondan bärde açylsyn. Ondan bärde nemete akyl bar. Şu akyl diýilýän zadyň töşünde gürrüň etdik. Akyl diýilýän zat näme boldy? Iki däne haýyr bolsa şoň haýsy haýyrrak we iki däne şer bolsa şoň haýsy şerräkligini teşhis berýän zada diýilýär. Oturyp şu bineşi bar, nigereşi bar. Oňa sen şu wagt älem jahan adamlaň akylyny oturyp üýşürip-de, haýsy bir akylly adamdan sen sorasaň ki, bir zat hotbuhot bolupdyr diýseň, hiç bir akyl şuny kabul etmeýär. Sen haýsy bir zat goý-da, şu wagt tamany elindäki şu dürbiniň şu tada kifi du, meň öňümde mobaýl du, gözüňde eýnek du, perde du, sagat du. Hiç tamamy mesnuatlar iki bejerilen zatlar iki daş töweregimizde du. Hatda bir däne gyldan tut, bir däne tesbiden tut, bir däne hutýardan tut, filden tut, her bir zatdan tut, hiç bir akyl akylly adam şuny aýdyp başarmaýar, şu hotpuhot döräpdir diýip. Belki şuny biri bejeripdir diýip. Şeri Farsyda şuny aýtýar, hiç çizi hotpuhot çizi neşut. Hiç çizi hotbuhot çizi neşut. Hiç ahen hanjere tizi neşut. Şu bir däne gylyç getirip goý. Ki hotbuhot şu ahen bolupdyr. Hotbuhot hanjar bolupdyr şu ahen. Hiç bir akyl şuny kabul etmeýär. Om ulamalar şuny tanapdyrlar. Allah tebarek we şun gürrüň mulhitleň üstüne da şu elhadileri ki Hudaý inkar edirdi. Şolar akylyny elden bergir küllen. Akyl diýen bir niru bar, şularda küllen şuny kenara goýup şu netijä ýetipdirler şolar. Ýogsam akyl şuny sert dersat kabul etdi. Indi baraýly Kuranyň özüne şon şo doktor Sahaýew Mowhum ke kitap ýazypdyr Kuranyň aleyhine. We özüniň-de kimligini başdan märifi etmäpdir, kimligi belli dä. Bir adam eken gelipdir, 1400 ýyl bir mutemetden milletiň dinine, imanyna, etigadyna, babaryna hemle edip oty, kimligi belli dä. Şoň özi delil, şuň ýazan kitabynyň ýarymy erzişi ýoklugyna. Otam şol şoň içinde akyldan gürrüň etýär. Ulamalar şuny tanapdyrlar Kurandan. Ki, 400 ýerde da diýýär Kuranda Allah tebarek we taala ynsana hitap edip ýüzlenipdir. Efela tetefekkerun. Aýa siz pikir etmeýärsiňiz diýýär Allah taala. Efela taqilun. Aýa siz akyl etmeýärsiňizmi diýýär. Efela tubsirun. Aýa siz görmeýärsiňizmi? Efela tesma'un. Aýa siz eşitmeýärsiňiz aýdylýan kefti. Ahyrda nihaýetem Kuranyň ahyrynda Allah Taala näme diýdi? Fe eýne tezhabun. Siz nirek barýaňyz siz? In heme delailler bar. Şu delaili aklyleri siz kenara goýup aklyňyzdan isbat etmäni siz nirek barýarsyňyz öz Hudaýyňyzy tanymakdan ajiz bolup. Ýa eýýuhel insan, eý insan, Ma garraka bi rabbikel kerim. Öz sylagly Hudaýyňa seni näme aldady şoň mukabylynda? Şonuň dinini, aýinini we bu günki gün gelip, şoň özüni inkar etmeklige sen näme seni magrur etdi diýýär. Ma garraka bi rabbikel kerim. O rabbike ellezî halakake seni ýokdan bar edipdir bir. Indi geleli şol Hudaý tebarek we taalaň Kuranda şu akla ýüzlenip aýdan kepdir. Hop indi şu molhetleň ulakan bir muşkilleri şi ki hemme zady şu akyl bilen aňyrsy konow zatyna ýetjek bolýarlar şoň. Ki şoň biri Hudaýyň zaty. O sen şu wagt pikir etseň, bir däne derýa bar-da, şallaklap ýatan derýa, Benderpasa gidip gören bolsaňyz, ondan ulakan-ulakan okeanuslar bar. Şo şallaklap ýatan derýany getirip bir küýzä guýup bolarmy? Sen näparyp guýjak şony? Akyl aýtýar, şuny guýup bolmaýar diýip. Eýni şu suratynda-da şu Allah tebärek we tagalaň zatyny Pikir edip derk etmeklik we sypatynyň hakykatyna ýetişmeklik ynsanyň akylyndan göňde bir zat. Otam şu akyl gelip şu meýdanda şuny eger oturyp duran dogry suratynda gyzabat etmeli bolsa, Allah Tagala Kuranda akla bir süri delaýyller aýdypdyr. Ki şu akyl şu Hudaý Tagalaň gudratyny derk etmekden galygly. Özüki dursun heli. Allah Tagalanyň gudratynyň nä porum näjirini bilmekden akyl galygly. Ajyz ýani. Allah Taala men bir närsä aýat okyp bereýin. Bir süri nemetleri Hudaý Taala ynsanyň wujudynda ynsandan şim ýaradyp goýupdyr. Ki şoň haýsy biri bolmasa ynsan ýaşap başarmaýar. We akyl şol Allah Taalanyň şu beren nygmatynyň näjirini bilip başarmaýar. Watan gudratyndan ajyz gelip dur, özüni näce tanymaly? Hamana göze şuny aýtýar. O zaman Allah näme diýýär? Şu gudratyny aýda, aýda, aýda öz edermenligiňki bir aýtýar. Öleňden soňra direlmeklik-de bar diýýär. Amman halakas semawati wal ard. Allah Taala aýtýar şeýle. Akyl rahnamaý etýär. Men soraýan, asmanlar ýeri ýerden kim diýýär. Akyl oturyp pikir etsin şu wagt, akyl bilen şu asmanlar näce bejerilmeli? Şu milliardha milliardha seýýara-u sitara ki asmanda bar. Bu biz fakat şu kehkeşan Rahşiride. Şu kehkeşan Rahşiride. Şuň özünde milliarddan başga kehkeşan bar diýýär. Fakat tebegy ebel asmanda. O zaman tebegy dowam, tebegy soň, tebegy çarym. Aslında tebegy ebel fikir edeyli. Sen şu depäň göde hemme zat asmanda dur. Bu Kuranda Allah tebarek we taala şuň hemmesi we kullun fi feleki yesbahun. Şular hemme bir felekde şeýle aýlanyp gezip ýörler diýýär. Şu akyl şuny kabul etmeýär, bir zat inäde kem şu mobil şu asmanda beduna paýa dursun. Wagty akyl şuny derk edibilmändir ki, Hudaý Tagalaň şu gudraty näparyp asmanda dur, şu küre zemin, hesap et, bir pil gum gur, Masadan, hulasa, gumdan, simandan sen şo pil gum şeýle saklajak bol eliň bilen. Näçe aý saklarsyň? Şu birçe pil gum. Indi bir metrlik ýerde nägadar gum bar? Bu gum-da fakat sethi däl, bir, bir pillik däl. Etek gidip ýatyr şi. Ulamalar şuny mitirläpdirler. On iki kilometre çenli ýeri şeýle deşip aňryna geçjek bolup durlar diýýär şoň. On iki kilometre çenli etek gitýär. On iki kilometrden soňram küllen hiç bir metde şoňa ýaranak. Näme ursaň eriýär diýýär. Etekde näme Allah bilýär. Şoň aňryna deşip geçjek bolupdyr, başarmapdyrlar. Hesap etseň bir tesewwür et şuny, sen bir pil gum aljak bolanyňda şu kadar agyr. Onam şu bir metrlik ýerden şuny etek gitmeli bolsa, onam seň haýýatyň mygdarça nagadar agyr bolmaly şy. Kümüşdepe mygdarça ýer nagadar agyr bolmaly şy. Gülüstan mygdarça ýer nagadar agyr bolmaly şy. Om Asiýa mygdarsy direkçe. Taýtyn külli ýedi garra. On şu ýedi garra külli küre zemin. Şu kehkeşany Rahşiride inene kemode men şyjagaz galdyrdım ine. Şyn ýaljakda dä şu küre zemin. Şyn ýaljakda dä. Şu agyr ajsamlar, zatlar şu suratynda asmanda şular şenawar bolup şeýle aýlanyp gezip ýa. Akyl şuny derk etmekden ajiz. Näce? Akyl näce kabul etýär? Sen şo bir akylly adam getir ýeriň ýüzünde. Şoňa-da şu mulhitler gelip Allah Tagalaň zatyny akyl bilen biljek bolýar. Akylly şu Hudaý Tagala Kuranda öz aýdyp goýupdyr, "Ve la yuhitune bihi ilma" diýipdir. Siz Allanyň siziň ylmyňyz, bilmiňiz Allanyň näjegini bilip bilmer diýipdir. Indi şol akly getiripdir şu Hudaý Tagalaň näjegini biljek bolýan adamlara şuny aýtmaly ki, sen gel sen Hudaý Tagalaň gudratyny aklyň bilen sen malahym şun bir mahal zat däl diýip bir mümkin zat diýip sen şuny sabyt et. Bäzem bir daş bardyr şu küre zeminde nirde näme bilemok äkidin kökezipdirler da. Bir ol okara sahra du, şuň aşagynda zat ýok. Otam şun ajaýyp bir ruzegar diýip, şun äkiz çekip tamam ne kadar öýlerde şun pusterler bar. Gördüňizmi bäzem? Bir ulakan sahra, şoň aşagynda hiç zat ýok, asmanda dur. Az ajaýyp ruzegar diýip, şony äkinjek goýupdyrlar. Akyl näce bolýar şu diýýär-de. Eger şu akyl bilen hemme zat seretmek bolsa. Sen hesap et şu ýedi gat asman, ýedi gat ýer, nizam hässi, şu milliardha, milliardha, milliardha seýýare ki asmanda dur. Şu akyl näporum kabul etýär ki şu asmanda durmaly. Aý akyl şuny derk edip bilermi? Akyl derk edip başarmaýar. A sen biz indi gitdik asmanlara. Sen bir wagt özüň ýekeliňde şuňa sen pikir et. We de men diýen name men. Şu men kim şi? Bir şuňa sen halbatda özüň bir özüň bir heýran bolýan sen sada. Şu men men kim şi? Şu men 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 na. Şuňa özüň oturyp bir wujudyň gawy pikir etseň sen şuňa heýran galýarsyň özüň. Otam şol adamlar eke şuň kuşla gelip Hudaý Tagalaň gudratyny, zatyny, syfatyny gelip akyl bilen şuň aňyny ýetip bolmaýar, näporm bolýar diýip şuňa gelip dawala hem barmak goýup nauzubilla inkar etdiler. Şular ýagny akly öz mähdudesinden çykarygly. Şol aklyň bir mähdudasy bar, şol gözüň bir mähdudasy bar. Şol diwaryň aňyny görüp bilmeýärsiň. Sen bir million ýylda durar, sen aňyny görüp bolmaýarsyň. Meger ki, şoň aňyndan aýlanyp görmeseň. Şol aklyň bir mähdudasy, sen şol aýnadan görýäňde özüň görýärsiň. Hiç wagt aňyny görüp bolmaýarsyň. Onsoň şu suratynda Allah tebarek we taala ynsan akyl beripdir, şu aklyň hidaýatyny üçin Kurany beripdir. Hudaý Taala Kuranda akyldan Aklyň akl etmekden üçin delillerini aýdypdyr. Ýöne şu akyl, şu gudratyň näpormlygyny haýygatyny bilmekden ýene ajyz bolugly. Amman halakas semawati wal ard Allah Taala aýtýar, sorapdy, kim asmanlary ýeri ýaratdy? We anzala lekum minas semai maa kim ol zaty ki şu depeden ýagyn ýagdyrýar. O da akyl çyňa derk etsin şuny. Akyl gelip şuny derk etdiň ki nä form bolýar şu wagt näçe gün bäri ýagyn ýagyp dur. Şu hemme ýeri haýsy bir gudrat ýagyn ýagdyryp dur. Kimiň elinden geljek şu? Akyl gaýrymümkin zat bir mahlugyň elinden gelsin şu diýýär. Bir mahlugyň elinden gelsin. Ma kana lekum en tunbitu şejeraha. Siz başarmaýarsyňyz bir bag gögert, baglary gögertmek diýdi. Şu külli ynsanyýet tamam mahlugatlar üýşsün, Bir däne bag gögertjek bolsalar, eger Hudaý teberek we taala şoň gününi alsa, gijesini alsa, gündizini alsa, ýelini alsa, oksijenini alsa, dioksidi karbonyny alsa, ýene bir zadyny alsa, şuny gögertip bolmaýar. Şol Zaty Mukaddes şu zatlary teýýarlap goýupdyr. Şondan üçin şo indi Rabbul Alemin men diýip aýtdy. Amman ja'alal arda karara Kim şu ýeri mähelle zendegi etdi diýýär. Akyl gelip şuňa oýlansa, şu ýer milliardha seýýara bar. Sitarlarki nury bar, onda ýakynlap boljak diýýär. Milliardha seýýara bar. Şu seýýaralaryň hiç bir gaýsynda bir liwan suw tapylanak. Sen Hudaý tebarek we taala şu Kuranda nimetleriniň ýeriň ýüzünde we asbaga aleýkum ni'amahu zahirata we batina diýýär. Kamyl etdi nemeti zahyry batyny. Şu tamam ynsanyýetiň gerek ýaraglary ýaşamadan, iýmeden, içmeden, ýatmadan, turmadan hemmesi ýeriň ýüzünde bar. Kim edipdir şuny? Şol Zaty Mukaddes edipdir ki, şoňa Allah diýerler. Amman ja'alal arda karara we ja'ala hilalaha anhara. Şu ýeriň arasyna akar suwlar goýan kim diýýär. Şol zat eke şu akar suwlary akdyryp goýupdy, akyllar gelip üýşüpdi, şu akarlary akdyryp başarsadylar, akyllar, akylly adamlar şundan ajyz, başarmaýarlar ýaly. Wa ja'ala laha rawasi, şu daglary ýeriň ýüzünde depesinde goýupdyr bir zaty mukaddesi, ki şoň ady Allah tebareke we taala, eger daglar ýeriň depesinde bolmasa, Ýer şeýle sandyraklap durýar diýýär. Akyl näporm derk etmez şuny, näporm şu agyr zatlar gelip şu ýeriň depesinde goýlupdyr. Wa ja'ala beýnel bahreýni hajiza. Kim ol ol zat iki iki derýaň arasynda perde goýdy diýýär. Şor suw, şor derýa bar, süýji derýa bar. Ýeriň muhtelif mekanlarynda şu arada şoň bir-birine goşulyşanak perde goýupdyrlar. Şuny akyl derk edip başarmaýar. Hem Allah tebarek we şu gudratyny aýdyp näme diýende özi? Şular bir zaty ýaratdyr Allah diýerler. Özi märifi edipdir. Men ýaratdym diýer. Wallahu halakakum Allah sizi ýaratdy diýer. Şulardan Allah taala şu gudratyny aýda aýda ynsana kyýamat sabyt edipdir o zaman. Awalem yarallazine keferu aýa kafirler görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas-semâvâti wal-ard bişek ol Allahy ki, ol Zaty ki, asmanlary ýeri ýaradypdyr. We lem ýa'ýe bi halkyhinne, şu ýaratmaklykda ýadamapdyr. Bi kadirin ala en ýuhýiýel mewta, aýa şol Zaty Mukaddes ki şu wagt ölüleri-de direldip dur, şol kadyr dälmi ölüleri direltmeklige diýýär. Şu öz gudratyndan Hudaý tebarek we taala ynsana ýüzlenip sen pikir et, bir zat hiç asman ýeri ýaradypdyr. Gyş, tomus, güýz, ýaz getirip dur. Ýylgynlar, garagallar zatlar direldip dur. Ýumurtgaň üstünden çüýşäni çykaryp dur. Ynsany bir damja suwdan ýaradyp dur. Şol zaty ki meni seni ýokdan bar edipdir, aý şol kadyr dälmi ölüleri direltmeklige. Allah Taalanyň barlygyna Allanyň şu barlygy delil, gudraty delil. Şu wagt saňa bir diýse, şu mobaýlda şo. Şu gün çarşenbe sen şu gün? Şu gün çarşenbe. Düşenbemi? Saňa bir diýse şu gün düşenbelerine delil getir diýse näme diýmeli şoňa? O şu gün düşenbe de diýýäňde. Ýok, şu gün düşenbelerine delil getir. Baba, şu gün düşenbe de, gör-de, hemme kitaplapdyrlar, şu gün düşenbe de diýýän. Saňa bir diýse, günüň barlygyna delil getir. Günüň barlygyna delil gerekkä? Ine gün-de gör-de, ýok. Şuň barlygyna delil getir. Baba, delil gerekkä şuňa? Gözüňi aç, ine gün-de, ýok. Şuň barlygyna delil getir. Şundan aňyrda akmak adam ýok. Hudaý Tagalanyň barlygyna we hemme zatda şonuň eldigine şoň özi delil. Şoň gudraty delil. Hemme zat şo gygyryp dur. O-da näme diýýär Hudaý Taala? Kul araýtum aýt eý Resul Hudaşylara habar bersin şular müşrikler, kafirler ki Allanyň zatyna sypatyna dogry ynanmaýarlar. In ja'alallahu aleýkumul leýl eger Allah Taala şu gijäni gije etse, gap-garaňky edip goýsa, sermeden ila ýewmil kyýama ta kyýamat gününe çenli şunça gap-garaňky bolup dursun. Ýaşap bolarmy? O bir aýlap dolap dur-da şuny. Kim aýdýar şony? Agasynyň açy bilen kakaň aýdýar şony. He? Kim aýdýar şony? Ahulla aýdýarlar şony. Kim aýdýar şony? Kul araýtum aýt Resul Huda şulara habar bersinler maňa diýýär. Şuny Allah'ın zatyny sypatyna dogrulanmaýarlar. In ja'alallahu aleýkumul leýl eger Allah şu gijäni gije edip goýsa, şol zaty mukaddes. Sen adyna näme daksaň dakaşyň ony. Şu bir zat ikisini aýlap dur. Ki özi märif etdir men Allah diýipdir. Şu gijäni gijelik goýsa, haçan çenli? Sermeden ila ýewmil kyýame hemişeki ta kyýamata çenli şu gije gap-garaňky bolsa ýaşap bolarmy? Iki gün gije bolsun-da. Oksigen hatam bolýar. Näme ekmeli? Arpa bugdaý näde pişmeli? He? Näpol nefes çekmeli? Näpol ekmeli, näpol oýmeli, näpol işlemeli? Näpol hemme zat näpol bolýar-da. Men ilahun gaýrullah, haýsy bir ma'bud, haýsy bir patyşa, haýsy bir ilah Allahdan gaýry, ýa'tikum bi ziýa, siz üçin röwşenlik getirjek. Güni kim getirjek size diýipdir-de. Şu Ybraýym aleyhisselam gürrüň-de. Fe innallaha ýa'ti bi-şemsi minel meşrik. Şu güni ýokardan dogurýan Allah şo diýipdir. Eý Nemrut sen eger Hudaý bolsaň fäti biha minel magrib sen şony aşakdan dogur diýipdir. Kul araýtum aýt eý Resul Huda şu müşrik kafirler ki Allanyň wahdaniýetine zatyna sypatyna dogry ynanmaýarlar. In ja'alallahu aleýkumun nahar eger Allah şu gündizi gündiz edip goýsa sermeden ila ýewmil kyýame ta kyýamata çenli. Hemişe gündiz süýr günortan aýaňda kewsiz-de bar palla-da gezip bolanak ýakyp barýar sen. Günde gözleýäňde şeýdip ýakyp barýar seni. Aslan hesap et, hemişe şol gündiz bolup dursun-da. Käwagt arada üç, üç aý, dört aý ýagyn ýagmaýar, hemme zat ugur çaşyp başlaýar. Eger alty aý gündiz bolsa, sen bilýäňmi näme bolar, ýaşap bolarmy? Kim edip dur şuny? Men ilahun gaýrullah, haýsy bir mabut size Allahdan gaýry, ýa'tikum bileýlin siz üçin gije getirjek. Teskunune fi, ol gije siz üçin aramyş hasyl edýärsiňiz. Afela tubsirun, görmeýäňizmi diýýär Hudaý Taala. Nämäni görmeli? Şu Hudaýyň gudratyny görüp, Hudaýa iman getirmeli. Afela tesmaun, eşitmeýäňizmi diýýär. Allah biz eşitmekde duran görüp dursun. Pes Allah Taalanyň barlygyna we hemme zatda şonuň elindeligine näme delil? Şoň gudraty delil. Muňa hiç esen malahym delil gerekýär baş. Şeýle bir, ýani wede fitretiňden başga. O bir wagt gorkaňda bir zat indi Allah diýýäň, o ki dursun jaýynda heniz. O bir şahsy mesele. Her kim her kim özüne piş gelýär. Emma akyl sen ýigrin ol şaýat ömründe bir iki tarap piş gelsin bir adama. Fitrete oýansyn. Emma aklyň sen her günde sen derk et. Kuranda şunu atar ferci'al basara. Göz diye öwürläp gözlesin diye. Hal tera min futur? Hiç şu hilgatda Allah'yň ýaratmaklygynda kemi bir şey görýärsiňmi diýip. Gabatdy gözde diýipdir. Summerji'al basara kerreteýn. Ýene bar bar gözde diýip Hudaý Taala hilgatyna. Ýanqalibe ileýkel basaru hasi'a. Gözüň ýadar gider diýipdir. We huwe hasir dermanda hylgat-y elahyda şo zaty mukaddesiň ýaratmaklygynda hiç bir dermandagi kemi bir şey görmersiň. Ferji'il basara kerre bar bar gözde. Allahdan haýsy bir ýaradanyny gözle sen, e şuny Hudaý şeýden bolsa-da, şuporm bolsa-da diýip şuny eger bar hem bir adam aýdyp bilse. Şaýat bir adam bir ýerine irad alsyn, emma soram bolanda tahkyk edeňde şoň şu düşünişi bar, şoň hakyny ýalňyş bolýar. Otam şo taýdan Zaty Mukaddesi Alla teberek hakykatda we hesap et, çyndan ynsan şo Allaga bar ahim, aňrybaş muhabbet şoňa bolmaly. Şon sen her bir zadyň awadallygy, sen her bir zady gawy görýän, sen şo şo Hudaý Tagaladan. Zenanaň awadallygy, oglanyň awadallygy, gyzyň awadallygy, hatda öz awadallygyň. Haýsy bir nemet ike ba? Ve ma bikum min ni'me, size her bir nemet ike bolsun, fe min Allah, şo Allah tarapdan, şo Zaty Mukaddes tarapdan. Onuň üçin hemme älem jahan Dat urupdy Hudaý Tagalaň gudratyndan. Onuň üçin aklyňy işledip, şo Hudaý Tagalaň gudratyna pikir edip, pygamberleriň beren rahnamaýysy şo. Şo Hudaý Tagalaň gudratyna pikir edip, şoň zatyna, sypatyna iman getirip, hakyky şoň ýoluna barana talaş etmeklik gerek. O öňki jelesede gürrüň geçdi-a, ki Kuran gelmäpdir, adamlar Alla bar-ha, Alla ynanyň diýmesi üçin Kuran gelen zady ýok. Kuran gelipdir, La ilahe illallah, Alladan başga älem-jahanda fermanrewa ýok diýipdir. Şol Ebu Jähl şol nadanlygy bilen Allaha imany barmyş ki, Allahy ba. He, şol. Utbe şol nadanlygy bilen Allaha imany barmyş ki, Allahy ba. Ýöne kyýamata ynanmaýarmyş. Allahyň syfatyna şerik getirýärlermiş. Ybadatyna şerik getirýärlermiş. Allah hemmämize towfyk bersin. Otam şu mulhitliň şu meselede gelip akyl Öňe sürmekligi şu ýany hakykatda şu akly kenara goýup dabarahym şu meselä marahym şuny inkar etmekligi. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.